Sunuat diýmek näme? Bilýärmisiňiz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz herimiz özümiziň bergärimiz mudam özümidi ýonyp ýörmeli. Sunuat eseri, ine Gurbanjygyňyň sunuat eseri. Altynjan hatyn taryhda güýçli denan mert şahsiýetleriň biri bolan Altynjan hatynyň oturuşy, häsiýeti, oň eşikleri bilen milliligiň bir hili parahatlyň, rahatlyň hemde düşman bilen mert bolmak, düşman bilen hiç hili namartlykda söwüşmejek denan ökmünne eşikleriň rengi, hudojnyň şol garmoniýany sadlaşygy döredişi gaty täsin elbetde bu işde Altynjan hatynyň häsiýetine esasy üns berilip, esasy häsiýeti boýunça mert gahrymannamyzyň, türkmen milli gahrymannamyzyň birdigi beýan edilýär. Ine bu ýerde bir näçe denan şahsiýetlerimiz bar. Görowlyň Ağa Ýunus Pirsi, Ağa Ýunus Peri. Perilen persi, iň owadan peri görowlyň ösüýüp, saýlap, süýen ýary. Ağa Ýunus Periň ýanyna baranna ilki on kenizler göýberen oklar onuň görew şo taýda men ajygýan gyýgyrýada onuň Ağa Ýunusyň şo iýen zatlarynyň kiçijik aýna gapçagatlarda getirýärler bolýan. Onuň şol perilen iýen zatlar da olar az iýmitlenip onuň görewlen bir näçesini içýärde, şoň içini perilen naharlarynyň içýärde. Wai bu az bolýar dik gyýgyrýar, şonu bir Ağa Ýunus hidil edip güllü diýärde. Şol peri diýmek näme şol ine şo esasy adam uklana, adam aç gedenne bir ýyl guşýaly bolýar. Ýanky adamyň özü içindäki energiýasy täzelenýär, ýanky agyzy eklemek zatlaryň şo zatlarla baglanyşykla adam öz energiýasyny öz içki dünýäsine sarp edip durýar. Sebäbi iýmit näçe az ise adam ýeňil bolýar, ýaş görnýär diýilýär. Şol ýadymda iň gowy galanda şu Ağa Ýunus Peri barady. Şoň naharyndan iýenine görewliň hiç doýurup bilen oklar. Ana şol bir täsin berde-de hudojnygam şonu edil bir iňçeden owadan nädijek edip şoň şo nahary bir iýmiti ýa iýe ýa iýenok ýalag edip görkezmesem ana şol perliň aňyrsyna, per diýmeň aňyrsyna şol iňçelik bilen güzellik Allah Taalaň gudrat bilen döreden iň owadan zady perler. Iň owadan denana da bir hili owadan denana owadan gyýda da per sypatly diýilýär. Şol per sypatly bolany diýmek şol ýanky energiýany, güýji, alahy güýji özünde saklaýan bir hili ýanky görewliň şo taýda bir gülü nemede oturşy bir täsirligi ýana şo zatlar bilen baglanyşykly suratkeş berdi. Meni Ağa eşikde çekeniň sebäbim şol bir hili duýgusy bir hili päk bolar ýaly päkligini alamatlandyryp akça kepter bilen çekipdir. Şu işiňim mazmuny boýunça bir kiçirek abzorumuz berde bolsa Harman näli gyýdymyz, Harman näli aýbyň ýanyna baranda da umuman ol köplenç ýagdaýda teredişi adam hudojnyň öz gahrymanyň teredişi hudojnyň öz görüşi bilen baglanyşykly şol eşiklerim bir erkek adamyň ýaly daýaw özüniň bir eginnek bolup esasy bir içki dünýäsine, içki agramyna üns bermegi suratkeşiň öz beýan edişi ýaly şol agras renkler bilen berdim diýip aýtýar da suratkeş töhmetdeş bolamyzda. Ana şol sebäplim şu taýda agras bir hili gadymy türkmen hallaň zatlaň renkleri şapak we aňyrsyna ýa günnok gele ýa ýaşyk gele şoň aralygyndaky bir
edil görowlun ýar bolayma maňsat del ol bir her sekundda ütgäp duran bir şahsiýet de joşgunly esasy ine şu zatlaram bir gödöňüne tutup görowlun bir joşgunly bir ýollaşy bir şoň bilen bile balans taklap sadlaşy taklap ýaşamaly adam oňadam kıyın aňsat del denanar temasyna bu gaty bir modern pikri öňe sürýärde. Hem şunun denanlarym türkmen denanlarym şol özleri köp maşgalaň agramyny dadyny egin alýany hudojnik şurda modern pikirler bilen beýan edipdirme. Hudojnigyň ustadlygyna ştaýda bir täze bir performans açylýanlygyna özüm sunwat has köp gowur ýany üçin o sunwaty öwrenç hökmüne hormat goýdum. En haştaýda side şu aýunus Harman Nälini Agayunasy onuň Ayunus hem Altynjan hatynyň Zenaner esasy men özüm hem köplenç Zenan temasyndan köp işläm soň gazetä jurnallarimizda köp çykyş edem soň men Zenaner wady köp ýazam soň özüm ştaýda sunwaty öwrenç hökmüne Zenan beýany erkek adamyň gözü bilen Zenan beýany ine şu zatlar barada aýdasym geldi. Elbette bu işlerde kim kadimiyetin şekilleri var hemem şunun beyan edilişini bir zenan yankı kulak halkalar kümüşten şu dağıtılan ödü hemesi bile saatlaşın tapya suratkeşe dine kalamını üstünü ardu edeymek gali suratkeş 24 sagadam işleýär suratkeşiň beýnisi, eli, onuň bir gowy söde gabat gelimde Tarat baba işdiýär şu biziň Türkmenistanyňda bir tanalýan adam gahrman Türkmenistanyň ol ýerde galam ýatan olsa muny zyňmaňa biziň çöregimiz diýip aýtdy men haladym şo pikiri dogrudan bilen çöregi şol galamy reňki şoň üçin biziň diňe üstünliň ardy etdiýär. İşiňde Rawaşlyk tap, gurban bolun.